Türkmen halk nakıllary. Avadan kent tüssesinden belli. Avat öýüň bilbili, biwat öýüň baýguşy. Abdal gelip Horasanyny tarikatdan söz açar. Tarikat sopuçuluğun 3 tany uğrunyň ikincisiniň ady. Avrey diýeniň gyrkylan erkeçdir, gaçta tutturmaz. Avrey isleseň köp diýme, saglyk isleseň köp iýme. Avreyli ýigide yaraly keyik sataşar. Avreyi gaçandan gut gaçar. Gut bagyt diýmekdir. Avreyi tapyp bolmaz. Biavreylik duran ýerinde.